Pakistanyň Hyber tire-taýpalar regionynda poliomiýelit keseliniň öňüni almak boýunça medisina çäreleri howpsuzlygyň berjaý edilmeginde başlandy. Medisina işgärleri 3 günlük kampaniýanyň dowamında müňlerçe çaga kesele garşy derman bermekçi. Pakistanda şol poliomiýelit keseli bilen bagly 250 çemeti waka ýüze çykdy. Kesellenler esasan tire-taýpalar regionlaryndan. Saraýewda Birleşen Milletler Guramasynyň UNICEF çagyrýar agentligi çagyrlaryň hukuklary boýunça halkara konwensiýasynyň kabul edilmeginiň 25-nji ýyl dönümini belliýär. UNICEF çagyrlaryň parlamentini döretmek üçin Bosniýanyň paýtagtynda ýerleşýän parlament jaýyna ýaşlary çagyrdy. Gatnaşyjylaryň soraglary we çagyrlaryň hukuklaryny talap edip ýazan hatlary Bosniýanyň liderlerine gowşurlar. Täzik jurnalistleri we hökümete degişli bolmadyk guramalaryň wekilleri media azatlygy boýunça 2 günlük duşuşyga gatnaşmak üçin paýtagt Duşanbede jemlendiler. Gatnaşyjylar hökümete degişli bolmadyk guramalar baradaky kanunyň taslamasynyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýurdun daşyndan mali serişdelerini almak mümkinçiliklerini çäklendirip biljekdigini duýdurdylar. Raýat jemgyýetçiliginiň wekilleri özleriniň alyp baran işleriniň kanun tarapyndan çäklendirilmeginden howatyrlanýarlar. Gazagystanyň günortasyndaky Şimkent şäherinde musulmanlary namaza çagyrýan azançylaryň bäsdeşligi geçirilýär. Gazagystanly musulmanlaryň ruhy administrasiýasy tarapyndan geçirilýän çäre 50 çemeti azançy gatnaşýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.